Köp adamlar bilbiller dinlemän, mail bolup barýar gargan sesine. Aydym bilen meşhur bolýan adamlaň owazy ýakymsyz, sazy ýasama. Inni dogonuňam soranok halyň. Ýogsa dogon bilen bir dälmi ganyň. Bir iş üçin şagyrlan mehmanyň saçakdaky iýen duzy ýasama. Bela doşup gara degse adyňa yesse ejen kakan getirdi adyňa. Aýdaý mesele däl diýen adama arlanmagyn, olaň aýby ýasama. Gaýta adaşyrak dur gülüp bakandan, hiç kim gülmez, peýda görmese senden. Hiç sadygen görme däli jahandan. Çünkü yalan dünýäň, özi ýasama.